Yurdumyzyň çarkynjyna bolşaly hormat prezidentimizden hususy ulgamy berýän ýygy-ýyly gollawy bu wagtda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýarymyň Lebap vilayatynda da aýdyň beýany tapýar. Hususiýetçilere berilýän döwlet gollawyndan ruhlanyp pekim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylyň her bir aýyny ýokary zähmet görkejiler bilen jemleýän hususy önümçilikleriň hatarına Çärje Utrawynyň Muradow geňeşligine ýerleşýän Türkmenistanyň Sinägaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy hepdelik garyt nyşany peýnir önümçiliginem görkezmek bolar. Hususy önümçilikde öňürilýän ýokary hili önümler şuň kun vilayatyň etrapdaş şäherleriniň sewda nokatlarynyň 10 ýaşasyna uradylýar. Munyň özü bolsa dukanlarymyzda, ak bazarlarymyzda adyk bolşulugynyň döredilmegine hususiýetçileriň münasip goşandydyr. İşleri barha ilerleyen peynir önümçülüğüne Gollandiyadan Hatay Halk Respublikasynyň getirilen kämil enjamlar oturdulup geljekde önümçülüğün geriminin hasa giňeldilmegine garaşylýar. Önümçülükde bir gece gündüziň dowamyna 1 tonna, her aýyň dowamyna bolsa 30 tonnadan gowrak sygyr süýdi gaýtadan işlenip peyniriň durly gönüşleri öňürilýär. Tehnologiýa taleplerine laýyklykda işleri sağlaşykly ýoly goýulan bu önümçülükde her tonadan 96 kilogram ýokary derejeli peynir önüm alınýar. Önümçülük üçin gerekli bolan sygyr süýdi esasan şahsy hojalyklardan satyn alyp, hil derejesine aýratyn talap bildirilýär. Barlahana şertlerine kämil enjamlaryň kömegi bilen önümçülüge berilýän süýdüň hemde taýýar önümleriň ýaglylygy, turşulygy hemde dykyllygy çalkem takyk barlanyp yaramlyk derejesi öwrenilýär. Yer gelenine belläp geçsek önümçülükde çiğ malyň ýaglylyk görkezjisiniň möhüm ähmeti bar. Hususy önümçiligiň ägdi bir işgärleriniň eşretli zamanamyzda telekeçiler üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilikler, ýygy-ýyly döwlet gollawlar üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözleriniň çägi ýok. Olar Gahrman Arkadamyzyň we Arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag benet başlarynyň aman bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň rowaj almagyny tüý süreklerden arzuw edýärler.